Gepliyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ýapyk binalarda we töweşdürnüň tawanyny 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylary oýunlaryň ýapylyş tabaratyna taýýarlyk görýärler. Azatlyk Radiosyna ma'lum bolşyna görä ýapylyş tabaratynda öz boluşly bir rekordy goýmak göz öňünde tutulýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow dabaranyň esasy gatnaşyjysy bolup, özüniň täze aýdymyny ýerine ýetirer we onuň bilen bilelikde aýdym aýtjak adamlaryň sany şu gedek 7,5 müňe ýeter. Guramaçylaryň oýlap tapan käbir pursatlaryndan habarly çeşmeleriň Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, ýerine ýetiriljek aýdym prezidentiň awtorlygyndaky Aşgabat oýunlarynyň giyimini dälde ýadymda atly söýgü eseri bolar. Şeýle-de Azatlygyň çeşmeleri agdalan ideýanyň ýapylyş tabaratynyň sahnalaşdyrylmagy bilen meşgullanýan Italiýanyň şirketiniň göwnünden turmanlygyny aýdarlar. Azatlyk Radiosynyň söhbetdaşlarynyň sözlerine görä, Balish Worldwide Shows kompaniýasynyň rejissörleri bu ideýany şeýle-de oýunlaryň açylyş tabaratynda ýerine ýetirilen saadlary halamandyr. Prezidentiň 7,5 müň tomoşaçy bilen birlikde söýgü hakyndaky öz täze aýdymyny ýerine ýetirmegine garaşlýar. Häzir repetisiýalar geçirilýär, ören köp sazanyny çekilýär. Ideýa daşary ýurtly spesialistleriň göwnünden turmady. Emma olar onu kabul etmäge mejbur boldular. Sebäbi kontrakt boýunça ýerli guramaçylar ssenariýa islendik düzejişi goşmagy hakly. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň ýagdaýdan ygtybarly ýene bir çeşmesiniň sözlerine görä, sport çäresiniň Türkmenistanly guramaçylary ýapylyş tabaratynyň 17-nji sentýabrda geçirilen açylyş tabaratyndan has ajaýyp we gen galdyrjy boljagyna ynanýarlar. Çeşmämiziň aýtmagyna görä, repetisiýalara gatnaşýanlaryň prezidentiň aýdymyny guramaçylykly ýerine ýetirmegi onçakly kämil däl. Emma ýerli guramaçylar oýunlaryň ýapylyş tabaratynyň diňe bir täsirli bolmagyny gazanmak maksady bilen çäklenmän, döwlet baştutanynyň 2 ýyl mundan öň goýan öz rekordundan hem üstün çykmagyna mümkinçilik döretmegi maksat edinýärler diýip çeşmämiz belliýär. 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Mari şäherinde Türkmeniň Ak Öýe atly konsert köşküniň açylyş tabaratynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňe jan watanym Türkmenistan atly aýdymyny onuň özü bilen bilelikde 4 müňe golay adamyň ýerine ýetirenligi habar berilipdi. Bu aýdym ýapyk binalarda we töwersüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi senaty hökmünde saýlandy we Guinness rekordlar kitabyna girdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Aşgabat 2017 oýunlaryň ýapylyş tabaratynda öz aýdymy bilen çykyş etmäge taýýarlanýanlygy barada Türkmenistanyň Kronika atly näşri hem habar berýär. Açylyş we ýapylyş tabaralarynyň plany uly gizlinlikde saklanýar. Emma ýapylyş tabaratynda prezidentiň awazada din jalyş wagtynda aktyklary bilen bile döreden ýadymda atly aýdymynyň ýerine ýetiriljegi ören ehtimal diýip näşri belliýär. Aşgabat oýunlary 17-nji sentýabrda uly dabara bilen açyldy. Açylyş we ýapylyş dabaralarynyň amala aşyrylmagy üçin Italiýanyň Balish Worldwide Shows kompaniýasy hakyna tutulupdy. Käbir maglumatlara görä çykdyjylaryň bahasy 120 million Amerikan dollaryna barabar bolupdyr. Ýapyk binalarda we töwersüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylaryna ýakyn çeşmelerin Azatlyk Radiosyna gurrun bermegine görä bu oýunlaryň guramaçylygyna jemi 15 milliard Amerikan dollary möçberinde pul harçlanypdyr. Deňeşdirme üçin Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçirilen soňky Tomusk Olimpiýa oýunlaryna 4,16 milliard dollar möçberinde pul harçlandy. Şol Olimpiýa oýunlarynyň açylyş tabaratyna bolsa 20 million Amerikan dollaryndan sehel gowrak pul sarp edildi. Bellemeli ýeri habar beriş serişdeleri şol sanda Azatlyk Radiosy Aşgabatda geçirilen oýunlary Aziýada ýa-da Aziýa oýunlary diýip ýalňyş adlandyrpdy. Sebäbi olaryň ýapyk binalarda we töwersüngaty boýunça oýunlaryna gatnaşygy ýok. Agdalan sport çärelerini tapawutlandyrýan ýeri ýapyk binalarda we töwersüngaty boýunça oýunlaryň guramaçysy hökmünde Aziýanyň Olimpiýa komiteti çykyş edýän kim bolsa, bu oýunlar Halkara Olimpiýa komiteti tarapyndan ikrar edilmeýär. Mundan tapawutlykda Aziýada ýa-da Aziýa oýunlary Halkara Olimpiýa komiteti tarapyndan ikrar edilen iri halkara çäresidir.